Näme o garaşdığımız adamlar? Köpden bäri maňa normal maşyna edip berdiňiz. Assalamu alaykum millet. Sizden ýende birgede kim? Nowruz däl. Nowruz. Audi etdik, Tesla etdik, yeni näme. Bir geyski maşinlar gelip otyr. O diňe bilýärmi? Diňe geyski. Men aýtdym o birazcık normal maşin. BMW deyin diýdim o. Näme maşinlar geçirdik? Tesla, Dodge Charger, S-Class, M5, tufta musur bilýäňiz. Audi RS-Q ettik, RS-del SQ ettik. Inden bolsa normal maşin edele. Doğru däme? Näme maşindir etdiňiz? BMW. Ýöne 335'likde. Test drive edenler, men özümün K-pop sürünlerimin arasından moşusun edersin, nesip bolsa. Gelin onda. Men köp garaşdym buňa. Adamlarım köp garaşdy buňa. Inanaýyn. Men kan aýtdym, men nesip bolsa diýdim size şu maşyny berjek diýdim de hiç beri bilmedim. Hoş geldiňiz adamlar. Siz bilen hakyky monster. M8 competition. Yok M8 830 40 50 60 70 80 90 değil. M8 competition. Ene maşin. Ene zver. Ene de size abzor. Yine de. Basyas bunda adamlar. Men bu maşin için çınarım tolğun ya. Çünkü bu maşin men näçe sürdüm, şaşk ettim. Keypini çıkardım da bu maşinin. Şoň üçin men bir hyly hype etdim özüm içimden. Bu maşin bilen bara. Go geçmişim var o. Dost oğlanın maşini. Davay diýdi, men diýdim maşin sürüp göreýin ber diýdim. Okey, aldyk maşini test drive. Test drive'ımda da köçede sürüp berýär Houston'da. Şu maşinin eýesi sürýän adam näme etdi? Maşinin keypi diýip düz ýolda prosta gaza basýar. Şu at güýjün duýýar. Erkek ýal duýýarmy duýýar basýar, gitýär uçýar maşin. Ýöne şaşka zat Kanada nok, riske desi gelen nok. Ay menem näme etdim? Maşini aldım. Maşin aldymda ýörap barýan bilen Ulokan highway, şa ýolda. Texas'ın qynam lüboy adamlar bilýändir Houston'un ýollary gatyly. 4-5 sanyk nemeli, çyzgyly. Başladı maşyny minip gaza basýan, bir berýän, uçdy maşyn gidipdi. Ben maşyny ilk başda duýdum. Uzunlygyna da şundan bir eýle-beýle seretdim, näle gedilýär. Goja maşynyň güýjüni duýup başarmasa düşündüm, ha boldy bu maşyn islen wagtyň gaza basanda, şun beren wagtyň uçýar. Okey, geçirdik sport moda. Polny aldım. Maşynyň arasına geçip başladım. Birinci başta yuwaş ýylan zimek etdiýäs. Bilýäňmi? Şeýle. Soň o bolmady diýdim, indi şaşka geçel diýdim. Pon zang girip başladım. Başladım bu gaza gelip başladım ha birden. Maşynyň arasy şeýle inan barsyňyz bar hani. Şuňalyk arasy galýandyr. Uly gepemiň towa hazır aýtsam övünýän ýaly bolýandyr. Ýöne gitdim maşynyň arasyna. Zang şeýle geçip başladım. Kiçik ýerler. 1-nji, 3-nji liniýadan 4-nji liniýadan 1-nji liniýa uçup eýle-beýle. Gaptamda oğlan eýesi. Dur diýdi. Ahar gelip söwüp başladı. Men sana maşyny buňa üçin beremok sür diýdi. Öz maşynyňda sür diýdi. Men aýtdym o, maşyn senki al sürler. No prosta gaza basyp dogry ýolda, düz ýolda eýle olur ýaly. No. Sen näme üçin aldın bu maşyny M8 competition? Dogrydan duýjak, şaşk etmejek bolsaň, uly ýolda. Garaz balagyna goýup da şu taýda gaýdyp sana maşyny berjek däl. Sen näme sürýän ekeniň zat diýdi. Karoçe, köp eşek öýük, başlaýas, abzor siz bilen. Davay. Näme? Maşyn 2021-nji ýyl BMW M8 competition. 4-dörtlük motor, twin turbo charged 8 silindr. Twin turbo diýende düşünýäňiz ha? Dvoynoy turbo. Hemi şekilde adaptive cruise control ýolda liniýalar tutarýarlyk. BMW'de, Audi'de de gördük, başgalarda da. Indi iň esas zat seredin. Ene modifikasiýa edilen zatlar maşyn. İçine Project Gamma. Bu Project Gamma adamlar şu intake'leri koyulan. Şu kampanya Project Gamma deyip, yani Amerika'daki en ulu kampanyaların bir bolup bir en bet maşinlara modifikasiya edip berýär.
Özüňiz Instagramda da giribem görüp bilersiniz. Gatybet maşinlar iň soňky derejede. Bloglanyp gitdi de şonda etdirýär. Project Gamma näme ýankylyk uňu adı var, şuna gelip etdirerler, ýürüteläp. Intekleri ştaýa daşyna goýulan. Näme üçin? Howan daşadan çeken wagtynda arasa ter soğuk hava içine girer ýalyk, şo bu güýjü motoru has köp güýç berer ýalyk. Yani özüňizden bilýäňiz köpünçe intekler goýulanda içinde motorun içine egilip goýulýar. M8'e bular ýazat edip bolmaýar. Daşyna çykaralyp şo bu hasam köp güýç gelsin. Horsepower'na intek açacakda at gücüne. Maşin polnusu black, black edition, qara edilen. Hatta tumannikler, faralar görüşüňiz ýalyk. Light diýilýär, biram dark näme tintler var. Light tint, dark tint. Bular näme bolýar ýankylyk? Gümük diýäsäbiz. Şoňa gümük edilen ýöne açyk gümük. Qara gümük däl. Bärini öz ýürüt etdirdi, öňüne etdirdi. Nemelerine, labovoyny. Bular ýaly maşinalaryň da hemmerini gümük etmersiňmi? Aynalar Obama ýaktyny geçiren nok diýär. Şeylerak. Gelinginde nemeler görel, tekerler görele. Iň soňky sport maşyny goýup biljek iň gowy tekerler du. Michelin Sport Pilot Sport 4S. Şul tekerden gowsy üstüne ýok mundan aňara. Yani iň soňky goýup biljek derejesinde tekerler 20lik çukurlar zatlar duýan, ýöne alaç ýok. Bu maşynda sport maşyny taam başga näme etjek? Nemeler tormozlar kalotkalı görüşüňiz ýalyk M-Package daşyndan bildirýär. Eger de bir maşynda meselem BMW-lary görýän bolsaňyz 330 ýaşlyk gördüňiz. Şoň hemmäne karbon fiber etdirdim. Şu taýda meselem karbon fiber dursa owdan bolup berdi dogdan. Şu taýlary karbon fiber, bakovoylar karbon fiber ýöne. Sen bular ýaly maşynda gezip berseň gapgara görnüňok çıra gijelerde bilýärmi? Sen çıra, men çıra, gel çykaly, bir-bir şeyler gurulmary. Bu maşynda men karbon fiber men özüme aýtdym goýup oturma diýdim çünki owodonlygy tam özünde ba. Bularam ýene de zaçinyonla gömük edilen. Üstüsine gömüğün üstüne gömük edilen. Owodonlyga seredäýdi. Bu diskan owodonlygyna seredäň da adamlar. Oh my god. Samara delim siz bilen birlikde. Asamara. Barkırlara mereme jemledim o. Ziyan ýok muňa diýär. Endi izine gelýäs. Arkadaky çyralaram ýene de zaçinyon edilen. Yumuşak, light zaçinyonlu diýilýär. Yani kan garaldylanok. Görüşüňiz ýaly arkada bir ýerecek spoiler bar, kiçijik, inçejik. Meselem şunam aýryp ýene de karbon fiber goýup bilýär. Ýöne, uşu vidini gaçyrarym kadýan. Men pikirimçe şu vidini gaçyrýar. Seredin M8 Competition ütgedilenok 92'lik kuzowa 92. Project Gamma diýişýär ýankyl nomerler berdi. Geçenki neme audio videomda edipdim. Maşin bezeyen zat 4 sanak gülşitiling bolmagy. Muňa serede durşuna indi men sizlere edilen az modifikasiýalar etmesem ýürüňiz ýarylýar. Ýür, gezeli birazjyk 4 modifikasiýa. Bu maşynyň sesini eşitýäňiz ha? Oglanlar prosa bara. Извиняюсь за выражение. Orgazm geçirýär. Erkek ýaly aýtýan, erkek gurrun. Näme bu maşynda? Soft close. İçini görkezekler çünkü içinin interyeri katı odun. Başka girede yerim yok andı şundan başlamalı var ya içine girez davay seredin. İçine seredin ya. Oh my god. Oh my god. Ne diyorsun içine ne mi diyorsun içine? Şimdi seredin. Men emişek deyişim ya size aytyan. Şu renk menin en gowy gören renkim. Biram bunu var ya bir hilce neme renklerini edipdirler. Ak renk bilen. Bro, muň owodonlygyna seredäýdi, özüňe maýda, lüboy adamlar garşydakşy oturan pikiriňiz ýazan şul owodon dälmisiňiz pikiriňizçe. Men aslında ýankylyk bu renkler hala mok ýöne sport maşynda muň durşuna seredin ha. Ne, sidjenler görüşüňiz ýaly bucket seat, ýöne full bucket seat da bilýäňiz bucket seatler olar ýaly goýulanok, ýani M8 bucket seat berenok, o biziň bilýän o gatyja bilýärmi sport maşynlardaky ýaly. Ol ýok. Ýöne özüniň boldugundan bucket seatini berýär. Hiç açan M8 alıp da 4 adam oturarım diye pikir etmeyin. Yer yok. Yer yok. Ne? Eğen muňa seret özü öňe gitdi ya. Şu taýda näde oturjak? Maňa aýda indi maňa seret, maňa seredinde. Seredin polny izah etýän. Öz avtomat yap gelýär bära seret. Kısıldım. Yok oturup bolanok yeri yok. Men sana berden bir gözden seredeyin, bu gözden seredeyin. Görkezeyin maňa seret. Yeri de yer var, şuýda seret qıradykan otyn. Men şuňa seret. Berdak oturan adam meselem
rahat oturası geliyor sürücü doğru değil mi? Nire girecek muhaseret. İlin girene o. M8 alyan olsanız men dostlarım bilen köçüde çırıçılığa çöktü, daşardı, sürücek, zat edecek, oňaly. Yok, bolmaya. 4 adama bap şenanman. Arka sizenyaları gaty bir rahat oturup bolanok yola çık gördüm. Uzun yola vapşe çıkmalı der. Geldik ana indi olsa en kızıklı yerine. Maşinin içine. Görüşünüz yalı. Ana ortası yine de buraya görkezeyim. Nemedir? Karbon fiber berlerine bir gezecek basyan açılmaya. Şuna da maskara etti. Ona ziyan yok. Climate control berde aydınlar zatlar ne bederiniz yalı. Ütköşücü knopkalar zatlar yok. Mesela indi berlerini bilýäňiz. Ekrancağız. Aldın mesela parkingleri, izlerini öňüni yine de görüp bolýar. Yani 360 däldir bul. Elbette yani şoňa wara bolanda da. Indi berden gitýäs mesela eger sen zadyň berden oňorda ýöreber. Bu işini bilýän adamlar men bärini görkez oturjak däl. Pedal shift'lar. Ana. Näme diýilýär? Audio öwren. Näle pedal shift etmeli. Iň bolmanda yani demir yani ödül Porsche'ň kıyalyk betinden däl ýöne. Bul ýene iň bolmanda plasmas däl o. İberden bilşiňiz ýaly nemeler ütgetýäs modlaryna birinji, ikinji. Her kim özüne görä goýýar. Eger de maşyny alan ýagdaýyňyzda, abyşna M8 alsaňyz, sizlere 2 tekerli gelýär, 2 çekerli gelýär. Diňe izlary. Ýöne M8 competition alanyňyzda 4 çeker we 2 çekeriň arasynda saýlap bilýäňiz özüňiz. Yani mesela men şunu 2 çekeri de geçirip bilýän, 4 çekeri de geçirip bilýän. Ana competition alanyňyzda. Endi radarımız var. Bu maşyn bilen bolan wagtyňyz radar bolmasa kanyşna bolmaýar. Alcantara gittik bunda. Emişek ýaly adamlar ýatdan çykaramyz ok. Nämäne hopsuzlyk kemerini ýola düşýäs. Ana bismillah. Senem operator nemäňi çek hopsuzlyk kemerini. Sağa ettik bir gezek boldu. Maşyn häli basmakam özü basýar, özü ütýär. Oh my god. Muňa seredin indi. Prosta ýok hiç zat edip ok. Ne comfort mode, ne eýleň beýleň, ne başga hiç zat ýok sered. Görýärmi? Tak, indi men size näme görkezeyim? Maşynyň esasyny emesine geçireýin. İkincisine geçireýin. MK geçtik şu wagt. Şuna basyp durdum, MK geçtik. Daya geçirýän serediňinde adamlar. Güýje seredin. Maşyny serede. Motor. Sen wagtyn basýar. Ey. Kalıp ýaly ýasamaýalyk görünýän boplar ýene ýok adamlar o wapşe däl o maşyna o. Häzir mesela daşardan görkezek. Noldan 60-a nädik gitmelidigini görkezek. Launch control edersin, siposa neme dersin motor. Sesini eş daşaryň. Sesin daşaryň sesini eşdiňinde. Häzir şu çukurdan geçeýin. Aynalar açaly. Seredin onda. Ha, nemeler ýatdan çykardym, en gowy zady barda bar ha. Men size burada görkezeyim. Egerde häzir geçeli bir gowja ýerde oturaýyn. Inteklaryň sesini eşdiňiň da. Sergizek ses çekip alýar, özüne çekip alýar howalara. Seredin, yani hemen görkezekdim. Mene şularda neme vardır, bir datçik var, sensor vardır. Şu sensor mesela şuları kaçan atacağın görkezýär sana eliň bilen. Mene şularda sensor görüşüňizde şuň bilen mesela gide otursun, sen menýalyk mal bolsaň mesela wagtynda geçirip bilmeseň pat aýdar ýaly öz aýt goýar. Gyzyla gelýär. Edil Need for Speed oýnaýan ýalyk. Ne mesela nemelerem geçirsiň şulardan etýän seredin sport modu, sportda geçirýän sport plus, mesela 2 tane şulardan saýlap bilýän. 4 çekerli, 2 çekerli. Maşina mazı kızdı, yani kızmağına karıştım. Şimdi adamlar, ayım soruyor ona yırtılmalı. Öyle maşin, daş tövrük, adamlar dolu, yaman elbet özüm bir xili görüyen şu tayda şunu adat etmeyi. Yani alacım yok, çünkü siz için etmeli öyle. Siz hem şu an kadrını bilin. Şu kaptaldaki maşin bir geç gitsin, şu tayda yönü yarın, evet durutulmayın.
Prosta oturan yerinde hali men maşin sürem oğlum. Git ya sonda. Seret. At şunu görüyor mu? Tırrrr avtomata tanıyalı o. Adamlar tırız yasa o beydi o var Allah can yırtılsın bunun kuşuşay da o kuşuşay seredin onda hazır men demetsek dasardan görkezeyn risk var hisat neme bolmanqa Huday var şu maşinin bolsa dasarda qonşulan sen yigren ya yani hiç açanım dostum bilen neme bol bilmeyen ana dasardanım gelip Porsche Cayenne şun yanında gıyırttıral mesela seredin Davay, men hazır reski operator düşürýän, men size reski şu videonu çekip berýände gutarýan oýtaýar. Çünkü adamlar çynarym rahatsyz bolýar, o çağalar yatan olsa men erbet bolam. Edesim bilen ok. Oşdan. Özüm inteklerin sesini eşitmek yattan çıkarman. Inteklerin sesini eşittin hukman, hovan içine çekişim bana. Meh, operator. Özüňize meşdiňiz adamlar, özüňize meşdiňiz nemene inteklerin sesini gaterwet içine alla sizi howanyň içine çekip alla wara ýüregi düşdiler wara maşyn geçe video bozýarlar o men gowy edip çekesim meleşdi bir ýyrtdyrasym mele daşda ýüregim adam dolu rahatsam edesim mele nok sorry guys ýöne eşdendirsiňiz o intek etdir häzirin demese ne olduny galk görkezek seredin onda Garaz diýdim ha şu wagt mesela keypin çıkar bilmedim dogrymy aýdan etjek bolýan bilen çağalar ba etmez atdy qygyr ya. Bir bilýän görüwtin çağlan badan rahatsızam edesim bilen ok ýöne bir videoda düşürmeli da golja bilýänmi? Ne oldan galanım özüňiz gördüňiz qygyrsyn ýok ýerde sesini çıkarsyn seredin prosto daşary goýan. Prosto gaz abotanyň üçin saňa neme berýär? Şu taýda edeli. Şu taýda. Hiç isteşmel bolanok, olanlar hiç isteşmel. Näme üçin? Moňa o taýda ortdy, ulluqan çukurdy uraw. Uçup gitýär o maşyn. Tormoza basýan, ýa qyarly oturan zat birden durmaly bolýar. Häzir aňara goýars.
Adamlar şu gün hiç bolmadı. Şoň üçin almagda yani şular ýaly maşin bar. Gater ve diňe ýigrenlersiniz. Diňe goýýarlar o. Näme etýäň diýip ýan bir çıka. What are you doing diýip bizden goýýar o ya. Çünkü birinjiden maşin gater ve sesi. Güýçlüm. Birim ýagna bäri ses etdirip bilen okkan hem çümleýärmi? Gaza basýanyň üç qurwaňda torunuza basma bolýar. Ýan patda oturýanda burda durýar. Enen aýyn. Yalan söz amok. Minimum 5 sekund patır. Şoňa alıp gyýyr oturýar. Serediň a güýje. Bitdik. Eşdäňiz däme? Şo ses gelýän olsa bolýar maňa. Çünkü var minimum ýana 5 sekund gyýyr oturýar o maşyn. Sered, ýene de barlar. Maşyny alýaňyz koçada prosto keyp üçin alýaňyzda sürüp başlaýaňyz. Yaman adam nemede yerlere geldik. Ay, döýem tapyp bilen onda. Şimdi şey diyorum, yine bir maşin obzorumuzun sonuna gelýäs. Bir çudoviще gördüňiz, bir çynaran bir monster gördüňiz. 720 horsepower duydurup bilendirdi umid etýän adamlar isteýişimi alaq, ýani hasam beter edip bolardymy? Bolardy, ýöne mundan aňar ýende edeni peýdasy ýok. Şo bir da gelýär. Gygyrtyrjak bolýan, uje bir neme öýlen gapdalynda adamlar daşarda çağlar oynap ýör. İş çykar wagty geldi. Çynaram düşünýän olan magdaýyny gygyrtyryp alýan pörün. Sesem özüňiz eşdiňiz dron ýerinde gyrýar. Aýtýana minimum kak prosta gaza batan patır gıyır oturuyor o maşina duranok. Yani şey diýem maşinimiz jemläli halandyrsynız diýip umid etýän, ýene de men bilen bir gezek men bilen galyň, şular ýaly videolar göresiňiz gelýän bolsa dostlaryňyz bilen palaşyň, like, kommentarlaryňyz, pikirleriňiz ýazyň. Belkim gowadan däldirin, göwnüm alamok ýazyň. Gowadanym bolsam, etmedigen bolsam, maşin haladyňyzmy? Maşiniň bahasyny aýdyp geçdikmi? Maşiniň bahasyny aýtmadyk ötýän. Ýok. Asyl bahasy maşiniň näçe? 120 o. Maşiniň esasy asyl bahasy MSRP $120,000. Men dostum şunu näçe $80,000 aldy ötýän ýaňyşmasam. Ýöne diýjek bolýanym, ýene de garaşmaly bolsaňyz, mene luboy maşinem garaşyp alyň diýen. 3-4 ýyl minimum garaşyň bahasy düşýär, ondan soň alyp bilersiňiz. Men dostum $70,000 aldy. Degen maşin. Eger başgalaly bolmasaňyz ýa diýişiňi alyp. Gaty bir rahat içinde oturan wagtyňyz çünkü sport maşin. Şolar ýaly gurrunlar. Yani mundan aňarda ne tip bolsa, bu videolar çykarjak. Diňe level ýokara çykarýasa adamlar men bilen bile galyň. Sizler ýene bir gezek. Nowruz görüşýänçek.